Ähli dünýä ýalkymly salam. Ýende-de men Çemen bugün 2025-nji ýyly gowy garşyladyňyz diýip umyt edýän. Iň gowy arzuwlar, pak arzuwlar, tiz geljekde hemmämize de ähli halkymyza, esasy halkymyza, ýurdumyza açylmak, azatlyk almak, Türkmenistany izimize gaýtarmak we de bütün ýurdumyzy erkin, azat ýurt etmek arzuw edýän hemmämize de. Hemmämize de toý etmek, ýurdumyzda toý etmek nesip etsin bileje. Uludan Hudaý ýoly toý bermek. Men şu gün çykyş etmegimin sebäbi birnäçe hepdelep birnäçe adam haýyş etdi. Birnäçe zatlar hakda çykyş etdi. Pikir etdim, başgalar çykyş eder diýdim, ýöne başgalar olaryň öz işleri ikän, şoň üçin men şu meseleler bilen özüm çykyş edäýin diýdim. Birnäçe zatlary, birnäçe mowzuklary bugün diýip geçsek, zenan gyzlarymyz hakda, olaryň basyş astynda we şeýle agyr ýagdaýlarda gezip ýörýänler hakda. Başga mowzuk maňa bir video iýerdiler. Ol videoda bir kiçik gyýjagazy, peşohotda barýan gyýjagazy maşin urup geçdi. Ondan soň ikinji maşinam üstünden sürüp geçdi. Üçüncü mowzugum naýomniklar bardy. Türkmenistanyň Orsiýada gidýän we naýomniçystva gullugy düşýän erkekler bardy. Aýallarymyz hem bardyr. Ýöne w основном erkekler. Agyr gurrunlar. Ýöne biz şu gurrun zatlary, şu diskussiýalary, şu mowzuklary, şu temalary açykda aýtmaly. Hökman bular hakda geplemeli. Hökman bulary söhbetdeşliklerde, zatlarda açyk-açyklamaly. Men pikirimçe. Ýene-de bir mowzuk Türkmenistanyň erkekleri köpsi başga ýurtlara gidip hökman dürli hapa erwet we şeýle täzeliklerde çykarylyp türkmenleri maskara edýänler. Biziňkiler, biziň erkeklerimiz nämäni gowy görýär? Birinciden türkmenler esasy birinji kimi dinleseň, kimiň blogyny seretseň, haýsy erkegiň zatlaryny görseň, aýal günahkar, türkmen aýal şeýle, ol welaýatyňky beýle, bu welaýatyň şeýle diýip çykyş edýärler. Özüm hemişe welaýaty demetmek, geçirmek öz nimelerini. Men bilýänimçe aýallar barada, türkdäki aýallar barada kän habarlar eşdenimde hemişe başga daşy ýurtlaryň, naprimер, Özbekistanyň ýa ýene biriniň bir ýurdun aýallary tutulsa, olar hökman özlerini türkmen diýip görkezýärdi ýa-da çärjewli ýa-da ýene bir ýer lewaply, daşuzly ýene bir ýerli diýip görkezýärdiler. Indi türkmen erkeklerem welaýatyň aýallaryna, zenanlaryna bir topar hapa zatlaryny emetjek bolýar, taşlajak bolýar, atjak bolýar üstüne. Niyazowym şeýle siýasaty bir wagtlar geçiren. Niyazow Haramzada iň birinji daşuzyň aýallaryny bir topar hapazat döküp, telewizionyada hapazat döküp, şeýdip hapalajak bolup, esasam imенно daşuzy şeýtjek bolan. Näme üçin? Men size şunu düşündireýin. Daşuz welaýaty öňler gaty erkin welaýatdy. Imенно daşuzda bir topar protestler zatlar bolýardy. Bir wagt daşy bir türkem daşuzdy öldürdiler. Sebäbi şol türk daşuza gelip sizin öz prezidentiniz, öz baş tutanyňyz sizi gul tutýar diýip nimetdi. Siz hiç kim, siz adam däl diýip nimeden. Şonda şol türki daşuzyň erkekleri öldürdi. 90-njy ýyllarda bolan wakaby. Daşuzda birnäçe de şo wagtlary zabastovka şonýalyk nemeler bolan. Birnäçe aýallar we şeýle halky aýagyna durup zabastovka edenler kän daşuzda. Şonda Niyazow
basış edip başladı. İmini daş yıllara. Men yadımda 90-cı yıllar. Qow yadımda. Men özüm uje şol wagtlary şeýle şu hökümeti ýigrendim birinji dene. Sebäbi başga ýurtlaryň bir topar hapasyny getirip pul üçin, zat üçin özleri hemme zat ruhsat verip zat edip halkymyzy basalatdyrdy. Ondan soňra halkymyzyň aýallarynyň siz eýle, siz beýle diýip nemet başlady. Erkeklerimiz hem hiç zat diýip bilmedi. Ene şu iň birinji, siz erkekleri sizi hormata goýmajak zat. Birinji siz goraga gelmeldiňiz, aýalyň goragyna. Siz bolsa henizem aýallardan günahkar çykarýaňyz, ýene bir zat çykarýaňyz. Birden meter bir aýal, bir zat nemeden bolsa boldy. Aýallar eýle, aýallar beýle, bu aýal beýle, bu aýal şeýle diýip nemet başlaýaňyz. Bu aýal erkegi taşlady, bu aýal gezdi. A gezende näme? Siz näme gezeňiz akmy? Bir aýal gezipdir, näme şondan hemmes şeýle diýip neme diýeňizmi? Ýa-da indi şoňalyk yaman aýalmy şo? Gezipdir da. Gezen bolsa öz işi aýry nemetsin, aýryşdynda gitsin. Türkmen aýal kakrasdyki erkek ýaly aýagyny özü nemetip bilýär. Maşgalasyny galdyryp bilýär. Maşgalasyny bakyp oturan türkmen aýal. Hemme işler, hemme zatlar şu wagt türkmen aýal edip ötýär. Maşgalany zat bakyp oturan türkmen aýal. Eliňiziň aýagyňyza şeýt nemet gezmeli türkmen aýallary. Käbir toporlar, blogerler uje nemetip başladylar. Köp sag bolsun. Siz aýallar üçin şeýle durýanyňyz, aýallaryň goragyna zadyna çykýanyňyz gaty, gowy gaty dogry zat şu. Aýallar nähili bolsa bolsun maňa tapawut ýok. Şu wagt bolup duran zat, şu wagt bolup duran betbagçylyklara aýallar günahkardar. Olara diňe erkekler. Näme üçin? Sebäbi siz erkekler dolandyryp oturan hemme zady. Aýallardan bagly däl. Hiç sadam. Indi şu ýerde men bir näçe wakalary çykarjakdym. Haýsy wakalar? Ine bir näçe gyzlar, bir näçe çagalar, bir näçe aýallar basyş astynda, gynama astynda, şeýle zatlarda geçip ondan soň polisiýa olary basyş edýär. Ine men öz bir goňşym bardy. Mysal bereýin. Men goňşym ýetim gyzdy. Men oň bilen soň tanışdym. Ondan öň men onu tanamýadym. Onuň enesi ýokdy, atasy ýokdy. Gary mamasy bilen bolup ýören gyzdy. Gary mamasy ölen soň ony öz daýysy gynan. Ondan soň milisa näme etdi? Milisa şo gyzy basyş edip başlady. Gyzy gorkuzyp, izarlap, bir näçe hepdelap, izarlap. Ahyry o gyzy öz ýakyn tanysy olam LGBT adamy şol kömek etdi. Sen diýdi, bärde iňgowy galma, men sana pul bereýin. Poyezda otur, Aşgabat tarafa ugra diýdi. Şeýdibam şol gyz Aşgabata ugrady. Aňyrda da bir topar agyr günleri gören. Aşgabatdaky polisiýa ýöne ona birazra kömek eden. Ol tarabynan görkeseýin. Maňa da Aşgabatdaky polisiýa bir näçe kömek eden. Taşda участковыймyz. Taşda polisiýadaky hemme işgärler ýaman diýjekler. Ýöne в основном vilayatlaryň polisiýa işgärleri, ene например, meniň ýaşan ýerimde ýaşka diýen, önürgençli ýaşka. Bir topar maňa basyş edip, zat edip, men izarlap başlanyna men onu özüm nemetmeli boldum. Ta men özüm prokuratura ýazýançam. Ta men özüm onu özüni prokuraturaň üstünden geçirýänçam. Şol haramzada hiç bir ýerde galdyrasy gelmedi. Kömek etmeň ornuna gaýtan bu haramzadalar seni izarlap, sen iziňden gezip, sana basyş edip, zat edip, ahyry seni ya
öldürýe, ya gömýe, ya da sen şeýle gaharyň getirip senden hereket görýär. Menden gören hereketi özüne karşı hereket boldy. Men gaty çydamly adam. Dönem meni 3-nji gözek nemetseň boldy. Ondan soň men seni özüm gömýän. Şeýdem men ýaşkan faşisty gömdüm. Gowy bolsun, ýaman bolsun, haýsy bolsun, hemme adamlaryň atlary, zatlary menne durandyr. Şu wagt ýaşky görüp oturan bolsa, ýaşky hal sen görjegiň öňündedir. Şu wagtym görüp oturandyrsyň. Birinji Hudaýdan alarsyňyz hemmeňizem. Indi ene şu meniň goňşymyň wakasy. Şeýle wakalar gaty kän. Ana dünküde Aşgabatda bir gyzy şeýdip, näçinji etaşdan zyňanlar, gynap. Olam yegenleriň bir nemeleri bolup çykan dälmi? Tanışlarymyz zatlary bolansaň, işi yapanlar. Ol enede Türkde aglap otizade dot işat etip bilenak. Enäniň ýüregi size neme däl, oňjak däl. Mahamalar, polisiýalar, Türkmen hökümeti, haramzady yegenler. Enäniň göz ýaşlary size müň etse gaýtyp geler. We siziň tohumyňyza da, her gaýsyňyzyň. Bir enäninki. Ondan başga da sizi gargap oturanam, onduram kän. Bütün halk sizi gargap oturan, haramzadalar. Gorkaňyzakmy? Halkyň gargyşy, enäniň gargyşy iň ahyr gargyşdyr. Ve çağalaram, ana dünküde Türkmen News'ta çykan täzelik habar, bir çağany öz atasy şeýle gynap nemeden. Başga mowzuq Türkmenler, Türkmen erkekler. Siz başga ýurtlara gideningizde özüňiziň Türkmenistandan çykanyňyza indi özüňizi azatlykda görýäňizmi? Azatlykda görüp gyzlary, çağalary gynamak mennisiň işiňiz. Çağalary, gyzlary, aýallary gynamak üçin çykýaňyzmy? Azatlygy çykdym diýip indi hemme zatlary et bolýa diýip neme diýeňizmi? Men düşünemek. Hani sizin utanç haýaňyz, hani sizin adamçylygyňyz? Türkmenistany et bildim, hiç kim iş sat diýmedi, hiç kim meni basmady, ol gyzy basdylar ýa-da ol gyzyny gaçyryp göwerdim men diýip arkaýyn başga ýurtlara baryp, başga ýurtlarda şo gyzlar şeýle nemetjek bolýaňyzmy? Kiçik gyzlar, Amerikada bir anna şeýdi. Rossiýada biri şeýdi, Türkiýede baran ýeriňize hapaçylyk getirýäňiz. Näme üçin? Türkmen näme hapa ýylmy? Türkmen näme hapa halkymy? Size şu zatlary öwredýärlermi? Enataňyz ýa-da mekteplerde men düşünemek. Ýa-da ana bir neme özüne aktivist diýen biri geçen ýylda mı haçan video goýup bir mugallim aýalyň özüniň geyimlerini zatlaryny çykarýanyny zat edýänmi mektepde özüm. Bira ol aktivistiň özü haramzada ekeni. Ikem mektep nämesi şeýle zatlar edilýän ýermi? Indi biziň mekteplerimiz porno saytlarmy? Hökman mektebe baryp şu porno zatlar etmelimi? Erkeklere da aýallara da degişlibi. Etjek bolsaňyz öýüňizden edin. Hiç kimse iş satýanak, ýöne öýüňizden edin. Mektebe baryp näme edip bersin? Aktivistler size. Bir wagtlar şol aktivist meni neme etjek boldy? Gorkujak boldy. O boýsya baryp men seni neme video çykarýan, sen aýdan zatlaňy, sen neme etjek zatlaňy videoda görkezýän diýip menim han et diýdim. Henizem edenak şol. Şol wagt men şoňa aýtdym. Men häzir sen harassment üstünde ötüňden depdir çykaryp göwerýän diýdim. Meni gorkujak adam eýän bir topar. Hemmesine demetdim men. Siz näme indi size laqatmadyk aýaly şeýle arkaýyn gorkuzyp ötüp bilen diýip oýlap bersiňizmi? Özüne aktivistler diýen.
Olara da koldaw berýän bir näçe nemeler. Siz özüňiz oňaryň birinji. Başga bir ýeriniň ýanyna baryp gorkujak bolup, aýallary bu ýyldan başga ýyla geçip, ya Olga Çaryeva, sen eýle, sen beýle diýip gorkujak bolup. Her gaýsyňyzyň arkaňyzda bir hapaçylyk bar. Siz özüňizi eýdip nemet gezme. Men prosta aýdamaksyň näme nähil haramçylyk edenlerinizi. Özüňizi goç görme, eýdip beýdip başy edip aýallara. Diňe Muhammadal aktivistler. Siz hem şeýletjek bolýanyz. Öňem aýtdym, häzirim ýene-de gaýtalýan. Aýallara men hiç gaýsyňyza da degdirmerin. Ağlamaly etişim ýalyk, siz hem şeý derin. Ağlamaly haramzady aýallar bir topar gorkujak bolup, basalajak bolup, Leyla Kamalowa eýtdi, ýene bir beýtdi. Sahra bolýamy, Olga bolýamy, ýene bir bolýamy, hemmesini baş edip haramzady trapkadan beter. Ne erkek ne heley. Özüm bilen akymdigini götberen. Şeýdip siziň hem götüňizi açyp bilerin. Ya arasy iş edin, hereket edin, ya da siz bilen hem göreşmeli bolarys. Siziň hem götüňizi açmaly bolarys. Suwutam känsiz hakdyda. Yazan zatlaryňyz hem kän. Yadyňyzdan çykarmaň. Menne arhivler durandyr. Her gaýsyňyz barada. Indiki mawzuq ene şu neme barada. Türkmenistanda diňe ýegenler şu hapa biderek zatlar etip ýörenaklarda bir topar bay pulu var, lişni pulu varlar, haramzadylar. Maşinlar çapyp zat edip çağıjyklary urup geçip boldylar. Men şu ýerde häzir videonu paylaşarım. Peşgotdan baryan çağıjygy haramzady urup geçen. İzin nakam durup bilmän üstünden basalap geçen. İksem çapıp barya. İksem. Artık maç pulu bar deyip her haramzada endi özünden ýegen görüp. Diňe ýegen haramzadylar da ýene türkmen başga bay haramzadylarym. Endi adamy öldürmek bular üçin hiç sat däl. Her gaýsyňyzy luboy momentda все равно tapıp bolar. Her gaýsyňyzyň atlaňyz bar, zatlaňyz bar. Hemmesem ýygnalyp oturandyr. Türkmenler. Arassa bolup başlaňyň arassa. Türkmenler. Siziň janyňyz süýçi bolsa başgalaryň hem jany süýçidir. Tim bolýa ol çağaň jany. Siz ol çağany öldürüp geçdiňiz. Öldürüp gitdiňiz. Özüňiz hem durmadyňyz hem zat etmediňiz hem gitdiňiz çapyp. Indi şumy türkmen diýeni. Mahamalar, haramzadalar. Hani sizin gözüňiz nerede? Hani sizin şeýle bize seyredip oturşuňuz, bize basış edip oturşuňuz. Bize izarlap oturşuňuz, hani hakyky hukuk tarapynda siziň şu işleriniz nerede? Näme üçin şu haramzadalar yegenler, tohumlar, haramzada göt beren tohumlar, bir topar bay nemeler, haramzadalar. Kiçik çağaları basalap geçipdi, siz olsa hiç sadam edaňzak. Näme üçin? Nirdesiz, haramzadalar. Polisiýa diýen haramzadalar. Nirdesiz? Näme üçin ýollarda arkaýyn çağalary geçip durlar? Näme üçin? Siz pikir etmäň, siziň hem çağlaryňyz bar, siziň hem tohumuňyz bar. Gargyş diýen zat hemmäňize ýetýär. Enen gargyş için bolýar. Soňky zadam aýtjak zatym şu ýerde Orsiýete gidýän türkmenlere men ýüzlenmem. Birinçiden Orsiýetde görüňiz barmy? Ana dünküde Soýunowylaryň we Halk Hereketiň saytlarynda video çykdy. Bir maýoryň videosy. Meni alyp gitdiler, aldadylar, kontrakt berdiler, men nemetdim, golumy çekdim.
Birinçiden bizim hiç kaysymyz anamzak. Уже metodичкадан aytılıp oturan zatlar. Orslar. Şol Ukraina iveren soldatlarına şu metodичканы berýärler. Şeýle aýdyň, plena düşseň şeýle diýmeli, nemetmeli, şeýle zatlar hereketler nemetmeli, şeýle görkezmeli diýerler. Bular hem şeýle hemmesem po metodичка ugrundan şol bir zatlar aýdyp oturýarlar her gaýsam. Käbir ýerlerde ütgeşikdir, ýöne başsy bir zat. Şol bir zatlar. Başga atlar zatlar berip bilenak, ýöne şo metodичка boýunça hemme zady detalny aýtyp berip otyr. Türkmenler, siz Orset tarapdan Ukraina gitseňiz, hiç gaýsymyzam geçirmeris. Rehimizem bolmaz, zatymyzam bolmaz. Siz haram ölersiňiz. Ve de birinci siz türmäe düşürsiňiz. Size inanmarys. 18 ýaşdan soň ýuridik tarapdan jogapkar. Tapawut ýok. Ugovorny kodeksden, graždanski kodeksden hiç adam seretmeýärler. Siz bildiňiz, bilmediňiz, ýene bir zat, o zatlar seretilmeýär. Yuridiski siz уже ýaşyňyza ýeten adamlar. Yuridiski tarapdan. Ene maňa şeýle bir gurrunlar aýtyp berdiler, bir näçe men tanyşym Orsetde kesip ýören, çemen diýdiler. Bir topar türkmenler rus dilini bilenaklar diýdiler. Ve olary yuridiski firmalara varanda ýa-da konsultasiýa alynanda diýdiler. Olara bir näçe dokumentlar berýär, olara düşünmäni, zatmäni şol dokumentlara gol çekýärler diýdiler. Ol tarapda iki tarabam günahkar ve jogapkar. Orsiyetem, şol firmada ve türkmenin özüm. Tapawut ýok, sen düşündiň, düşünmediň, tapawut ýok. Özüň günahkar. Gol çekmäge seni mecbur eden aklar. Sen özüň gol çekip otyrsyň. Gol çekmäge razyçylygyň bermek gerek däl. Şol dokumentlary eliňe alyp, soňra bir ýere iýerip, naprimер, rus dilini bilen adamlary iýerip okatdyrsa da bolar. Krayny случай biz var. Biziň hemmämiziň kontakt zatlarymız açyk. Ýazyp bilýäňiz, haýyşdyk bilýäňiz, okap ber, görüp ber diýip. Hemme zat biz size kömek ederiz, görüp bereriz, okap bereriz, aýdarys. Yuridiski tarapdanam aýtyp berip bileris. Men jurist. Şeýle yuridiski tarapdan size kontrakt zatlar berýän bolsalar, iýerim men size okap bereň, aýtyp bereýin. Bir näçe adamlar maňa öňüň beren, men olara kömek eden şo tarapdan. Daşy türklere de bir näçe kömek etdim men уже. Kıyndal bu zatlar biz etmek. Biz özümkilere de kömek ederiz, başkalara da kömek ederiz. Edwam otyryz. Sizden iň uly, iň wajyp talabymyz hiç wagtdan başga ýurda gidip, başga ýurdyň adamyň, çağaň, aýalyň janyny alyp ýaşajak bolmaň. Haram ölüm şeýle etjek bolsaňyz. Haram ölüm. Başga size sözüm ýok. Şeýle zatlary etjek bolsaňyz, siz näme üçin öz ýurduňyzda etaňyzak? Näme üçin öz ýurduňyzda diktaturany aýraňyzak? Maňa şonu aýtyň. Näme üçin siz daşa çykyşyňyzda gorkup otyrsyňyz? Aýtmagy, Türkmenistan beýle ýa-da beýle diýip. $2000 alyp otyrys Türkmenistany diýip otyr. 1500 $2000 alýan bolsaň sen Rossiýada görüň bamy? Şonça pul edinip oturan bolsaň. Birinciden уже şo taýda sen neme diýip otyrsyň? Aýtmaly zatym kän ýöne neme diýip oturmaýyn. Size dilimi kapalap oturmaýyn. Ýene de bir zat, häzir ýadyma düşdi. Munam häzir goýaryn şu ýerde. Bir aýal Türkmenistanda öz organlaryny satyp pul edinjek bolup oturan. Bu pahyr, bu halk, neresejik halk, уже näme etjegini bilmäni, öz organlaryny satyp, edip beýdip, pul edinip, çörek nemetjek bolan.
Çöregi yok halkın, haramzat tohum, haramzada mahamalar, çöregi yok. Bularam düşünen aklar, şu öz organlarını satıp, son näme göreceksen? Onda şeýle etjek bolsaňyz, şeýle öljek bolsaňyz, içinde turun. Bir-birinize kömek edin, yazın bize. Uja bilenim etip başlaly, hereket et başlaly. Ne yazın? Şeýle nemelere yetseňiz, şeýle hereketleri yetseňiz, ýomçysda gitjek Orsiýada Ukrainalary öldürjek bolsaňyz, ýa-da öz organlaryňyzy satjak bolsaňyz, onda hakyky hereket edin. Öz ýurduňyzy azat edin. Ine biz taýyn sizden size kömek etmäge, azat etmäge. Bize gowy ýaşap ötýüz. Biz şükrallah, bize bu zatlar gerek däl. Ýöne biz ýurdumyz üçin ylgyýas. Ýurdumyz üçin, siz üçin. Bize ýurdumyz gerek. Size de gerekdir, dogry dälmi şeýle ýaşap oturan bolsaň? Ýöne gerek bolsa, näme üçin öz organlaryňyzy satýaňyz ýa-da öz wyjdanyňyzy satýaňyz? Namysyňyzy satýaňyz? Hereket edin, hakyky hereket edin. Yazın bize, bilece turalı, bilece edeli, bilece durup hemme zat edeli. Bu tohuma hemme däl. Putin huýçynam hamzada, olamyndy вечный däl. Olamyndy gidýär. Haramzadalyň hemmesem uje nesip edenne, uje gidýänne. Olaň wagty dım az galdy, dım az. Taşda türkmenler, başlan, galyp başlan, ýazyp başlan, edip başlan. Herekete geçin.